Dur. Dinle. Merhaban dostlar, 26. mayda Şahatlyk şowun elbette çayda. Bakamedia Show çayda. 26. mayda Aydın Fal çayda. DJ Toyman. Dursanız lan, dinletli çayda değil, bidem çayda. 26. mayda. 26 may. Adres nerede diýäňmi? Çay. Çay restoranına rekordu döwýän, guloma bal salýan, kaliteli, eliteli show konserti. Yepin Selvi Tuwaklyjwan hemem Gurbaş Ataýewiň hemem Meylit Halbaýewiň show konsertine tide garaşýar çay restoranına. DJ'ler ýadow bizden DJ Tony bile bilelikde. Elbette doğru diýen oglanlar 26. mayda bizem çayda o nesip bolsa diýinjalar rekordy döwür. Garada şowun bärde bolar nesip bolsa. Filmem olur mu şogun? Ha? Filmi. Olur mu? Şoňa jaňa görýän garaş. Dinlediniz mi? Demek 26. mayda bizim çayda. Kemece